Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 9-njy sentýabrdaky sanyna Türkmenistan Özbegistan haryt dolanşygy 2 milliard dolar ýetirler. Yelizaveta ikinji aradan çykdy. Johnny Depp, Burak Özçivit Özbegistandaky kino festivalyna gatnaşýar. Chelsea we Leipzig täze telimçiler belläni ýaly habarlar ýetirýär. Gelin enni bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Özbegistan haryt dolanşygy 2 milliard dolar ýetirler. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Batyr Attaýewiň ýoldaşlygyndaky wekiliýet Özbegistana saparda bolýar. Türkmen wekiliýetiniň agzalary Özbegistanyň maýy goýum we daşary sowda ministri Jamşit Hojaýew bilen doşdy. Bu barada özbek neşerleri habar berýär. Doşuň başyny Türkmenistanyň Özbegistanyň arasynda 2022-2025-nji ýyllarda sowda-ykdysady hyzmatlaşygy we senagat korporasiýasyny ösürmek maksatnamasy aralanyp maslahatlaşyldy. Belenip geçilşi ýaly iki ýurdun arasyndaky haryt dolanşygy geçen ýyl 67 götürüm artyp 902 million dolara deň boldy. Üstümizdäki ýylda hem bu görkezji 6 aýda 9 götürüm artyp 486 million dolara barabar boldy. Taraplar iki ýurdun arasyndaky haryt dolanşygyny ýakyn geljekde 2 milliard dolara çenli ýetirmek möhümdigini beýlediler. Şeýle hem şu ýylyň ahyryna çenli Türkmen Özbek hökümetleri toparynyň 17-nji mejlisini geçirmek babaty pikir alşdylar. Taraplar dokma senagaty, derman önümçiligi, gurulşyk we owakyjylyk pudoklaryny bilelikdäki täsirmalary artdyrmak babaty ılalaşdylar. Şeýle hem bilelikde ýeňil awtologları we owakyjylyk tehnikalaryny öňürmegiň mümkinçiliklerine garadylar. Mundan başga da Türkmenistanyň hojalyk harytlaryny bilelikde öňürmek mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Wekiliýetler ulugulygyndaky hyzmatdaşlyga hem aýratyn ähmiýet berip, deňiz portunyň mümkinçiliklerinden peýdalanmagyň meseleleri boýunça pikir alşdylar. Yelizaveta ikinji aradan çykdy. Bu arada Buckingham köşkü habar berdi. Şahdynany şu gün öýlen Balmoral galasynda rahat ýagdaýda aradan çykdy diýilip, Buckingham köşküniň resmi beýanatyna bellenip geçilýär. Melim bolşy ýaly şu ýyl Beýik Britaniýanyň we Demir Gazak Irlandiýanyň Birleşen Padşahlarynyň şahdynany Yelizaveta ikinji tagta geçmeginiň 70 ýyllygy platina ýubiley bayramy bellep geçdi. Soňky döwürde şahdynany saglyk ýagdaý bilen baglanşykly köp sanly çäreleri hem gatnaşmany. Häzirki wagtda Beýik Britaniýada milli ýaz güni eglan edildi. Onuň 10 gün dowam etmegine garaşylýar. Yelizaveta ikinji padşah Georg VI we Yelizaveta Bozlawynyň ulugydyr. Olu 1926-njy ýylyň 21 aprelinde Londonda dünýä indi. 1936-njy ýylda Kakasynyň padşahy bolmagy bilen Yelizaveta Britan täjiniň mirasdaşary boldy. Bilimini öýüne alýar we 1945-nji ýylda Britan goşunynyň zenanlar bölümine girýär. O beýik watançylyk urşy tamamandan soňra kiçik komandir harby derejesini alýar. 1947-nji ýylda Yelizaveta Edinburgh gerçogy derejesini alan Filip bilen durmuş gurdy we bu nikadan 4 çaýgasy dünýä indi. Olar şahzada Charles, Wales şahzadasy, şahzada gyzy Anna, York gerçogy şahzada Andrew we Wales grafy şahzada Edward. 1952-nji ýylda Yelizaveta Kakasy aradan çykandan soňra Beýik Britaniýanyň we Demir Gazak Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň şahdynany boldy. Johnny Depp, Burak Özçivit Özbegistanaky kino festivalyna gatnaşýar. Ýene-de sanyjy günden Özbegistanyň 19-njy Daşkent Halkara Kino Festivaly geçiriler. 13-nji, 18-nji sentýabr aralygynda geçirilýän Ýüpek ýolunyň Merjen adly festivalyna gatnaşmak üçin Aziýadan, Afrikadan we Latin Amerikasyndan wekilleri Türkmenistanyň paýtagtyna ýygnanarlar. Festivalyň açylyş dawrasyna Takeshi Kitano, Armand Assante, Burak Özçivit, Sergey Bezrokov, Johnny Depp we Timur Bekmamedow ýaly kino dünýäsiniň meşhur aktýordur, rejissörläriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Özbek neşirlerine habar verilişine göre bu festival barada metbuat duşu geçirli. Şonu belenip geçilşi ýaly bu festivala dünýäniň 40-dan gowrak dowlatynyň 500 goly kino synawatynyň wekilleri Özbegistana mehmançylykda bolar. Halkara festivalyň çäklerini 150 çeper film, dokumental film we gysga urumly filmler görkezler. Bu görkeziljek filmleriň agrany bölegi dürli halkara kino festivallarda bayrakly orunlary eýlen filmlerdir. Festivalyň çäklerini kino önümçiligi
film, kinolaryň tanıştyrlyşy, filmleriň suraty düşüriliş pursatlary ýaly 20-den gowrak dürli çäreler geçirmek gözüňe tutuldy. Guramaçylaryň bellemegine görä kino festiwaliň çäklerini Şanhay hyzmatdaşy guramasynyň ýurtlarynyň kino günleri, dünýä kinolaryň güni, dokumental kinolaryň güni, retro kino günleri, Özbegistanyň kino günleri, Türksoy guramasynyň kino forumy ýaly bir näçe çäreleri guramak meýilleşdirildi. Dünýä kino günleriniň çägini Aziýanyň, Amerikanyň we Ýewropanyň 22 ýurdu iňgow filmlerini görkezler. Azerbaýjan, Aljer, Ermenistan, Belarus, Beýik Britaniýa, Germaniýa, Gruziýa, Misir, Israil, Iran, Italiýa, Malaziýa, Moldova, Mongoliýa, Polşa, Ruminiýa, Türkmenistan, Türkiýa, Fransiýa, Estoniýa, Günorta Koreýa, Ýaponiýa ýaly ýurtlaryň kinolaryny tomaşa etmek mümkinçiligi döredilýär. Chelsea we Leipzig täze telimçiler bellendi. Angliýanyň Chelsea topary ozalky telimçisi Thomas Tuchel wezipesinden boşadandan soňra onuň ýerine Brighton toparynyň telimçisi Graham Potter bilen şertnama baglaşdy. Munyň üçin Brighton toparyna 21 million funt sterling öwes tölew töläp. 47 ýaşyndaky Graham Potter ähli kömekçileri bilen Chelsea toparyna geçdi. Onuň bilen 5 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Germaniýanyň Leipzig topary täze telimçisini saýlap aldy. Bu topar ozalky telimçisi Dominika Tedesco'ny şowsuz oýunlardan soňra wezipesinden boşadypdy. Onuň ýerine Marco Rose bilen şertnama baglaşyldy. 45 ýaşly nemes hunermeni 2024-nji ýylyň iýulyna çenli bu topara telim berer. Rose ozal Red Bull Salzburg, Borussia Dortmund toparlaryna telim beripdi. Ine mehribanlyş doklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Täjikistan Respublikasynyň prezidentini gutlady. Türkmenistanyň daşary işler ministri Eriyatda bir näçe iki duşuklar geçirdi. Täze prokurorlar wezipä bellendi. Beýik Britaniýanyň täze paşasy eglan ediler. 9 sentyabr ýyldızlaryny emediýe. Günlük teleýnamy ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştekler, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden ineki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.